Bu sözleri aydanından 8 gün geçen soň İsa Petrusy, Yohannany we Yakubu ýanyna alyp Hudaýa doga okamak üçin dağa çykdy. Doga okap otirka onuň 100 keşbi üýtkäp, egin başı lowurdap appak boldy. Ine, iki adam onun bilen gürrüňleşip durdy. Bu Musa bilen Eliasy. Olar şöhrat içinde peýda bolup, İsa'nın dünýäden alınmaly pursady barada gürrüň edýärdiler. Bu pursat Ýerusalimne amalaşmalydy. Petrus bilen onun ýanyndakylary uku basmarlaýardy. Emma olar ukudan açılıp, İsa'nın şöhratyny hem onun ýanyna duran iki adamy gördüler. Musa bilen Elias İsa'nın ýanyndan aýrylyp barýar kalar. Petrus näme diýänini özü de bilmän oňa: "Halipa, bize bu ýerde bolmak ýakynly. 3 çadır dikeli. Biri saňa, biri Musa, biri Eliasa" diýdi. Petrus buları aýdyp durka bir bulut gelip olaryň üstüne örtdi. Özlerini bulut gurşap alanna olar gaty gorkdular. Bulutdan: "Bu meniň oglumdur. Saýlap seçenimdir. Oňa gulak asyň" diýen bir owaz geldi. Bu ses keselen wagty İsa ýeke galdy. Şähertler bolsa dymyp, gören zatlar barada şol günlerde hiç kime gurrun bermediler. Şol günüň ertesi dağdan aşak düşen wagty bir uly mähelle İsa'ny garşylady. Mähelläniň içinden bir adam gıýgyryp şeýle diýdi: "Mugallim, ýalbarýan, meniň ogluma nadaryňy sal. Ol meniň ýalyňy çagan." Ine, onu bir arwakjyn eýleýär. Ol birden çygyryp başlaýar. Ol ruh onuň agdyndan ak köpük gelýänçe silterleýär. Yer bilen ýeksan edip, ondan zordan aýrylýar. Şähertlerine onu çıkarıp ber diýip ýalwardym, emma olar başarmadylar. İsa: "Ey, ýoldan çykan imansyz nesil, men haçana çenli siziň bilen bolup, size çydaýyn. Oğluňy bärik getir" diýdi. Çağa İsa'nın ýanyna gelýärkä, arwakjyn onu yere urup köp silterledi. Emma İsa arwakjyna käýäp, çağany sagallyp atasyna gowşurdy. Hemmeler Hudaýyň beýikdigine hayran galdy. Hemmeler İsa'nın eden işlerine gen galdy. İsa öz şähertlerine: "Bu sözler gulaňyzda galsyn. İnsan ogly insanlaryň eline tapşyrlar" diýdi. Emma olar bu söze düşünmediler. Bu sözüň manysy olar üçin gizlin bolup galdy. Olar bu barada İsa'dan soramaga da gorkdular.